Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 13-nji awgusty. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýardy. Hormatly dinleyijiler, bu hepde Azatlygyň websaýtyna iň köp okulan habarlaryň, soň bilen birlikde iň köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine Türkmenistan aeroportdaky protestlerden soň Türkiýede galan raýatlaryny tiz-tizden watanyny dolamak isleýär. Türkmenistany terk etmäge çalışýan adamlar köpelýär. Türkmenistany Covid mewjudýar. Lukmanlar hastalaryň onu yeňil geçirýändigini aýdýar. Ahalyň täze idare ediş merkeziniň gurulşygyny bir adam öldü diýen atlan çap edilen habarlar we gepleşikler girdi. Şeýle-de okujularymyz bankomatlaryň öňünde ýene oly nowatlar döreýär diýen atlan çap edilen habary köp okapdyrlar. Bundan başga Azatlygyň dinleyijileri bu hepde ceset tepeleri, itler barada kanunyň kabul edilmegi olaryň köpçüliklerin öldürilmegi bilen otgaşýar. Aşgabatda sen we men atly konsert geçirildi diýen atlan çap edilen gepleşiklerimizi köp dinläpdirler. Bu hepde Azatlygyň websaýtyna girenler türkmen görnüşleri 31-nji hepde atly foto sergimizi belki ertir gün bolmaz. Ukraina nikanyň sany boýunça rekord goýar diýen atlan çap edilen videomuzy köp görüpdirler. Gepleyer Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň gender deňligi, maşgaladaky zorluk, urulup ýenjilýän aýal gyzlar, çagalar, eskerler we tutsaglar. Bu ýagdaýyň arkasynda ýatan sebäpler baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Aýyň başynda bir türkmen ýigitiniň gözellik salonyna baryp öz gelini diýilip saklanylýan maşgalany ýyly göz edip urup ýenjisini, depişini we sögünçini görkezýän video Türkmenistanyň gender deňligi, adam hukuklary meselelerini ýene bir gezek gün tertibine getirdi we bellemeli ýeri jemgyýetdäki güýç, zorluk meselesi sosial gomlarda hem dürli, anyk pikirleriň aýdylmagyna sebäp boldy. Elbetde Türkmenistanyň maşgala zorlugy, urulup ýenjilýän we mertebesi baskylanýan aýal gyzlar, eskerler, tutsaglar, öz janyny kastetmäge çenli ýetirilýän goragsuz raýatlar barada habar hiç bir jagtdan täzelik däl. Şonuň bilen bir wagtda hökümet bu meseleler bilen bagly statistika maglumatlary geldiğini saklaýar. Sowet ýyllaryna aýal gyzlaryň mertebesini, namusyny goramak üçin Kompartiýanyň ýolbaşçylaryna uly gowrumly arda bilen ýüzlenen şahir Anny Sultan Kekilowanyň öz eýlen pozisiýasy, hakykat aýtmakdan ýüze urmanlyk üçin 12 ýyllapda ölýänçe ruh hastahanada saklananyny, onuň gyrnak goşgusyny bilýän dörüjülük adamlary Türkmenistan garaşy bolandan soň bu ýagdaýyň belli bir derejede gowluga tarap üýtgemegine garaşypdylar. Ýöne ýurduň awtoritar dolanjylary adam hukuklary meselesinde, gender deňligi meselesinde garaşylýan özgörüşlüğün öňüne aldylar diýip bu temadan Azatlyk bilen söhbetde şolan ýazy Hudaýberdi harly aýtdy. Ýazy bilen maşgaladaky zorluk we onuň mümkin bolan sebäpleri baradaky söhbeti geçmeden aýalyny urýan türkmeniň Twitter'de döreden çekişmesinden käbir pikirleri dinleyijileriň dikkatyna ýetirmegi makul bildik. Mysal üçin özüni Serendipitous diýip atlandyran türkmen Twitter'de şeýle bellik garlarypdyr. Oglan çagalaryňyzy terbiýeleň. Ýöne ondan hem has möhümi gyz çagalaryňyzy okudyň. Eline hünär beriň. Eline hünäri bolan, güzeranyny öz aýlap bilýän aýal bu zatlara çydamaýar. Asyl iň gowsy finansawa garaşsyz bolman durmuşa çykmaň gyzlar. Ertir näme garaşýany belli dälip Serendipitous ýazýar. Kemal K. atly Twitter ulanjy bolsa şeýle diýär. Bizim medeniyetimizde maşgala içki meselelerine goşulmak yokken. Ýöne şular ýaly bir ýerini urup durkalar nädip polisiýa çağırylmady. Belki soňundan hem çağırılanlar. Ya adam ölmese cinayet dälmi beýle bir ýerini urmak. Kemal K'dan statanyň soňy. Çekişmede meseleniň
ykdysat tarapy, ýurtdaky garyplyk, mätäçlik bilen bir hatarda jemgyýetde dowam edýän deňsizligi üns çekýänler hem bar. Twitter ulanjylaryň biri elinde hünäri ýok bolýan el ýal çagasy arka aýrylşyp durmuşyny ýola goýan gelinleri bilýän. Ýöne olara ilki başda enatasy gollaw berýär. Käbir maşgalada enatada aýrylşyp gelmedi ýer gyýyna diýse başga biri hawwa. Finans tarapdan garaşly bolmak köp gelin ýyllary zorluga çydar ýaly edýär. Ýöne ärini çenli ekläp boş ärinden urlayanlar bar diýip öz pikirini aýdýar. Cennet lakamly Twitter ulanjy bolsa köp türkmen erkekleriň düşünjesini görüp meni 13 ýaşymda feminizm bilen tanıştıran kakamjana döneýin ýer. Emma özüni gowşok diýip atlandyran Twitterçi oňa jogap berip niýetin zulüm görýän wenanlara kömek etmekmi ýa zulüm edýänleri gollaýan ýaly görnýän erkekleriň içini ýakmakmy diýip soraýar. Şeýle-de ol pikirini dowam etdirip, sebäbi men feminist diýeniňden başga feministlik hereketi görünmokmen. Bir tanış gyýdym bar. 200 sany gyýdy program men öwredýär. Şol inha feminist diýär. Elbetde cennet hem gowşagy jogapsyz goýmaýar. Feminist bolmakluk gyýylara programma öwredeniň bilen kesgitlenen ok. Ol düşünje we durmuşdaky pozisiýaň. Erkekleriň içi ýansa suw içsinýär. Hormatly dinleýijiler, sosial ulamlarda maşgaladaky zorluk barada dören çekişmäniň dowamyna edilýän dürli pikirler bilen tanışmagy, eger şeýle mümkinçilikler bar bolsa, dinleýijileriň özlerine goýup bu mesele barada Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen geçiren söhbetdeşligimizi eşitdirýär. Hudaýberdagy bir surat müň sözden gowy diýip bir pähimma. Golaýda bir türkmen ýigidiniň gözellik salonyna baryp öz gelinini iýli gödedip ýenjişini görkezýän video sosial ulamlarda täsin bir çekişme sebäp boldy. Mundan öň Fransiýadaky türkmen ilçesiniň aýalyny we gyýdyny uranyny barada çykan habarda da harwurluk wagtynda urulup ýenjilýän, hatda öldürilýän eskerler barada, türmelerde jeda aýlaryny edilýän zorluklar barada habar çykanda da beýle çekişmeler bolmandy. Siňçe bu video bilinmeýän bir ýagdaýyň üstüne açdymy ýa türkmenlerini maşgaladaky öz öýleriniň içinden başlanýan zorlugy dogurdanam çydaman başlaýarlarmy? Bu meselede garaýşlar üýtgejek bolýarmy? Men pikirimçe bu ýerde bir gaty üýtgeýän zat ýok. Sebäbi maşgaladaky zorluk türkmenleriň arasynda öňün bar, beýleki milletleriň arasynda da bar. Iň yaramaz tarapy maşgaladaky zorlugyň öňüni almak barada çäre ýok, kanun ýok, aýallary goraýan bir kady kanun düzgün ýok. Şoň bilen baglanşykly adamlar aýratynam beýle bir akyly goýulmadyk adamlar öz maşgalasyna topulýarlar, onu urýarlar, ýenşýärler. Şol videoda görnüşýär, hatda jemgyýetçilik ýerine köpçüligiň gözüniň öňünde de oňa topulýarlar. Ýöne munyň özi şol şahsiýetiň pesligini, medeni taýdan ören bir garyp adamdygyny, onun bir adamkärçilik derejesiniň pesligini görkezýär. Hudaýberda siz kanun ýok, düzgün ýok diýdiňiz. Emma Türkmenistanyň aýal gyýylaryň goragyny, hukuklaryny kepillendirýän gaty kän kanunyň bardygy aýdylýar. Ýok, ol kanunlar bar, ýöne olar kagaz ýüzünde. Ol başga bir goragy ýok şonuň. Ol Türkmenistanyň konstitusiýasynda da bar, aýallaryň deň hukuklugy barada. Ýöne şoňa kepil geçýän şertler ýok. Meselem beýleki ýurtlarda krizis merkezi diýär, ýagny agyr ýagdaýa düşen aýallary maşgalasyndan aýryp belli bir wagtda saklamak ýaly merkezler bar. Hem konsultasiýa berýän, maslahat berýän aýallar komitetleri bar, gönül liniýalary we telefon liniýalary bar. Şolar ýaly mümkinçilikler ýok. Şol mesele maşgaladaky zorlugy ýyzarlayan, onu bir takyklayan, onu jemgyýetçiligiň aňyna ýetirýän mehanizm ýok. Men şo manyda aýdýan, ol kanun elbetde kagazyň ýüzünde bar. Kagazyň ýüzünde demokratiýa barada da sözler bar. Ýöne ol işlemese, ol kanunyň hiç bir peýdasy ýok. Indi Hudaýberdagy sosial ulamlarda peýda bolan pikirleriň arasynda maşgala zorlugyny depde sur diýip düşünürjek bolanlar hem boldy. Emma gadymy Orhon ýazgylaryny biziň ata-babalarymyzyň gyýy gelinleriň hak hukuklaryna mertebesinde has başgaça garanlyg görnýär. Siňçe Türkmenistanda saklanyp galýan erkek zorlugy depde sur hökmüne aklanyp bilermi?
Yok, ol bilmez, ol asla däpde surum däl. Sebäbi şeýle zorluk dünýäniň milletleriniň ählisinde bar, diňe bir türkmenlerde däl. Diýme ol adam zady degişli, adamyň şahsiýetine degişli, adamyň mertebesiniň pesligini görkezýän bir derece. Ol ayal sen çağılyň ejesi, ol ayal senin gaýnanyň gaýnatan gyzy, ol biriniň çağasy. Sen kesek birini nädip el galdyrjak? Meselem aýdal senin gaharyň gelipdir-de. Nu gaharyň gelipdir. Gaharyň gelende bir ejizbenden ýetişmek, urmak bolarmy? Bir şahsiýetiň pesligini görkezýän bir alamat. Bu yerde hiç geli milli däpde Suriýada ýörelge ýok. Hudaý berdagy käbirleri, ýagny şu çekişmäge gatnaşan adamlaryň käbirleri, şoň bilen birlikde biz bilen anonimlik şertini gurlaşan türkmen ýaşlarynyň hem käbiri bu zorlugyň, ýagny türkmen jemgyýetine saklanyp galýan zorlugyň beýleki jemgyýetlerde de elbetde barby. Ykdysady garaşlylyga, aýal gyýlaryň garyp, mätet ýagdaýda galmagyny, ýaşamagyny, şol wagtda da kanunçylygyň kağıt yüzünde garmagyny dayanýanlygyny aýdýar. Bu dogrudanam dogrumy? Sizin kanunçylygyň kağıt yüzünde galýanlygyny eýem aýtdyňyz. Eýsem şu ýagdaý, şu zorluk ýurtdaky ykdysat şertleri bilen baglanyşykly bolup bilermi? Belli bir derecede bağlı. Sebäbi ayal maşgala hükman özünü eklemeli. Eger ýadyňyzda bolsa adamlar gyýlaryny okuwa getirýärdiler, ejesi ýa-da kakasy. Sebäbi meniň çağam durmuşa çykandan soň birine bakna bolmasyn diýe, ol bir hünär öwrensin, eline işi bolsun diýe. Eger de aýalyň hakykatdanam eline işi bolsa, onuň hünäri bolsa, ol erne garaşlylykdan belli bir derecede saplanýar. Bu ýerde hakykatdanam ykdysady ýagdaýyň ören uly täsiri bar. Eger aýal özüni ekläp bilýän bolsa, onu ol ärniň taýygyny iýmez. Özüni eklemek barada, çağılaryny ekläp saklamak barada alady eder, öz başda hereket biler. Bu ýerde hakykatdanam ykdysady baknalygyň güýçli täsiri bar. Inni Hudaý berdagy çekişmäge gatnaşanlaryň käbiri aýalyny eklemeýän, ýagny öýe hiç ýyly gadanç getirmeýän. Gaýta tersine aýal tarapyndan eklenýän erkekleriň hem käbiriniň aýalyny ýençýänligini aýtdy, mysal getirdi. Bu ýagdaý jemgyýetdäki ýagdaý bilen şoň bilen birlikde de soňky ýyllarda erkegiň azlygy, ýagny bolmany il ýüzüne maşgala boljak adamyň juda azalynlygy bilen baglayan pikiri öňe sürýänler hem bar. Bu Türkmenistanyny dogrudanam erkek gytçylygynyň dörenligini aňlatyp bilermi? Erkek gytçylygy bar Türkmenistanyna, sebäbi 100 miňlerçe adam daşary ýurtlarda işleýär, aýratynam Türkiýeге gaýdyp işleýärler. Ol görnüp duran zat, şoň bilen birlikde aýallar hem bar daşary ýurtda işleýän. Ýöne erkek adamlar has köplük, has artyk bolar. Şoň üçin ýurtda erkek adamlaryň sanynyň azlygy belli. Ýöne ol aýalyny urmak, maşgalaryna zorluk etmek meselesinde ol sana hiç hili hukuk bermeýär. Hakykatdanam aýalynyň hasabyna ýaşaýan adamlar bar. Aýaly ekleýär, aýaly saklaýar. Bizim bir goňşymyz bardy, ol arag içýärdi, içegendi. Aýaly hatda şonuň aragyny da göterýärdi. Sebäbi şol adam öz çağılaryna ata bolup dursun, bir öýümde erkek bolsun, ýaşullyk etsin diýärdi. Olar ýaly adamlar bar. Durmuşda her hili ýagdaý bolup biler. Ýöne hiç bir ýagdaý, hiç bir şer aýal adamy urmagy erkege hukuk bermeýär. Hudaý berdagy eýsem aýal gyýlaryň şeýle ýagdaýlary çydamagy olaryň sogat derejesi bilen bagly bolup bilermi? Sogatly ýalylar hem şeýle kemsitmäni ýudup bilermi? Şol wideodan görnüşine görä şol biçare gelin şeýle ýyly göz edip urup ýenjenden soňam adamsynyň ýerine düşüp gidýär. Siz şu ýerde sogat meselesine nähili garaýarsyňyz? Sogadyň nähili rol bolup biler? Sogadyň roly, sogatly bolmaklyk durmuşa bir düşünmäge ýardam edýär. Durmuşa törekleýin çemeleşmäge ýardam edýär. Meselem ýene-de eklenç meselesini alyp görsek, şol aýalyň elinde bir hünär bolmaly, bir işi bolmaly. Ol nämedir bir iş etmeli, iň bolmany tikin çatyn etmeli, ýöne bir iş etmeli, onuň elinden bir iş gelmeli. Eger aýal sogatly bolsa, şu zatlara akly çatýar. Ikinciden, aýal öz terbiýeleýän çağılaryna gowy terbiýe berip bilýär, dogry terbiýelep bilýär olary. Şol wagtda da sogatlyk gerek. Üçüncüden, ol adamsy bilenem gürleşip biler egerde sogatly bolsa.
Sen näme üçin meni urýan? Näme esaslanyp urýan? Sen urmaga näme hakyň bar diýen ýaly suwallary öz ýollaşynyň öňüne goýup bilýär. Şol meselelerde Sowat'ın bu peýdasy bar. Sowat adamy halat edici bir serişde. Sowat adamlarda dogry ýol görkeziji, dogry netije çykarmak üçin bir iň gowy usullaryň biri. Şoň üçin aýallaryň sowatlygyny men zeruri işleriň, durmuşdaky möhüm meseleleriň biri hasap edýän. Olara hükman sowatlylyk gerek. Hudaý berdi 20 ýyl çemesi öň daşary ýurtlara ilki çykan wagtlarymyz türk telewizionyna köp tomoşa ederdik. Şonda bir telegepleşikde öýde ullar tarapyndan, agasy ýa-da oňlar tarapyndan urulýan, ýagny dögülýän çağalar. Ejesiniň kakas tarapyndan uruluşyny ýa-da dögülüşini görüp ulalýan çağalar. Soň olaryň mektepde muallimler tarapyndan, goşun ullugyny beýlekler, komandirler tarapyndan, soň iýişde başlyklar tarapyndan dağılan şakyny uly çekişme dinledim. Şimdi hem ýadymda. Şol çekişmeye gatnaşan sosiologlaryň biri jemgyýetdäki döwlen adamlaryň, ýagny urulan adamlaryň köp bolmagy edenetdiriň has köpelmegini, özüni gorap bilýän adamlaryň bolsa juda azalmagyny getirýär diýdi. Ol bu hili adamlaryň daşardan ýagy gelen ýagdaýyny ýurdy hem gorap bilmejekdigini aýtdy. Türkmenistanyň soňky ýyllarda goşuny harby kuwata ullukan üns berilýänini gaýdylýar, goranşy ullukan üns berilýänini gaýdylýar. Şoň bilen birlikde de türkmen goşunundaky ýagdaýlar barada çykýan habarlara hiç bir düşündürüş bermeýär türkmen hökümeti. Şu türk telegepleşigine goýdy bolan meseleler türkmen jemgyýeti üçin hem möhüm diýip bolarmy? Gurrungsuz möhüm bolup biler. Gurrungsuz möhüm. Siz bir zady göze getiriň. Meselem bir ösüp gelýän ýigidiň ýa-da gyýyň ejesini kakasy urup ýençýän bolsa, onuň gözüniň öňünde ol adam soň näde şahsiýet bolup biler, näde şahs derejesine ýeter. Ol gönüden gönü şeýle, şonuň bilen birlikde şol ýaşlarda, şol nesilde kanagatçılık, o zaman kayıllık derejesini döredýär. Bir adam, öskelýän adam barda kayıl bolýar, barda kayıl bolmaly, hatta urulup ýenjilseň hem, sögülseň hem, seniň o kayıl bolmaly, sesiň çykarmaly däl diýilen pikir döredýär şonda. Demek adamın şahsiyeti büyüdük bolýar. Adamın şahsiyeti bir ýokary derece, mertebeli derece yetip bilmeýär. Yine şol wagtda büyüdäki zorlugyň şeýle yaramaz täsiri bar öskelýän nesile. Ýagny ýurdy goragsuz goýýar. Gurrungsuz goragsuz goýýar. Beýle adam özüni gorap bilmeýän bolsa, onu ol watanyny näde gorasyn? Ýa-da başga bir ýeriniň hukuklaryny näde gorasyn ol? Hudaýerdagy soňky soragym Türkmenistan ýaly awtoritar dolanışly ýurtlarda adamlar diňe gyýyl gelinler däl, çağalar däl, ullukan erkeklerim özlerini goramak nädip öwrenip biler. Olar bu meselede bir-birine nädip kömek edip biler. Ýaşyl hökmünde pikiriňizi aýtsaňyz gaýsy. Bu yerde bir takip pikir bilmedim de men sebäbi adamlar ayrı-ayrı. Adamlaryň häsiýeti dürli. Ýöne her bir adamda hökman mertebe bolmaly. Mertebe. Her bir adam öz mertebesini goramaly. Eger öz mertebesini gorasa, ol beýleki birine de ýardam edip biler. Gep şonno. Eger adam öz mertebesini goramasa, özüni peseldiýän bolsa, onu goramak gat kyn bolýar, ona kömek bermegem kyn bolýar. Adamda hökman mertebe bolmaly. Ol mertebe ayarlı da erkekte de edil bir ösümlükdäki içki özen, ösümlüğün içindäki özen. Şol ösümlüğün bir şiwin, bir puduň içindäki özenini döwseň, ol soň dogry ösüp bilmeýär. Ine gep şonno. Şol mertebeni goramakda diýip pikir edýän. Hormatly dinleýijiler, bir Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harlynyň pikiri. Eýsem, Maşgaladaky zorluk barada öýde urulup ýenjilýän çağalar, aýal gyýdylar, goşunna ýa jeda öýlerini urulýan, ýenjilýän adamlar, umuman türk çaýdlaryny döwülýän adamlar meselesinde sizden ähili pikir garaýşlary bar. Bu arada bize öz pikirlerinizi, garaýşlaryňyzy ýatsaňyz, şoň bilen birlikde öz başdan geçiren tejribelerinizi paýlaşsaňyz minnetdar bolardyk. Hudaýberdi Harly söhbetdeşlige gatnaşyp pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň goňşy ýurtlary, hususan Özbegistan bilen edýän ykdysady hyzmatdaşlygy. Bu meseledäki açaçanlyk ýagdaýlary bardaky söhbet bilen dowam etdirýär.
Hökümetçi Türkmen portal nesir goloyda Özbegistanyny türkmen maýa goýumlarynyň gatnaşmagyna 174 sany kärhananyň döredilenligini we hereket edýänligini habar berdi. Özbek kärhanalaryna ýatyrylan maýalaryň möçörleri döwlet ýa-da hususy pudaga degişliligi elbetde habarda anyklaşdyrylmady. Neşiriň Özbek prezidentiniň metbuat gullugyna salgylanyp ýazmagyna görä, häzirki wagtda Özbegistanyň çägine goňşy ýurtlaryň maýa goýumlarynyň gatnaşmagyna döredilen 1700 sany bilelikdäki kärhana hereket edýär. Özbegistanyň ykdysady barlyklary we reformalar merkeziniň maglumatyna görä, Taşkent bilen Aşgabatyň daşary sowda gatnaşygynyň paýy umumy sowda dolanşygyna 2%-den gowrak, eksportda bolsa 1%-den gowrak. Importda bu görkezýüniň 3%-de golay bolanyny gaýdylýar. 2021-nji ýylda Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky iki taraplyň sowdanyň muktary $902 milyon bolup, 2020-nji ýylyň netijeleri bilen deňeşdirilenine 67,5%-den gowrak ýokarlanma bolanyny görkezýär. Şol wagtda iki ýurduň arasyndaky sowdanyň 2022-nji ýylyň ýanwar-maý aýlaryndaky pul möçleri $322,5 milyon gowrak bolup, 2021-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine 1%-den gowrak artdy diýip habarda edilýär. Şeýle-de habarda Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň Özbek türkmen uly kampaniýalaryny döretmegi teklip edýänligi habar berilýär. Neşir Türkmenistanyny Özbek maýa goýumlarynyň gatnaşmagyna näçe kärhananyň döredilenligini aýtmaýar. Eýsem Türkmenistanyň bu gatnaşyklary baradaky anyk maglumatlary çap etmezliginiň sebäbi näme? Şu we beýleki soraglar bardy. Öz pikirini aýtmagyny sorap biz Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Oralowa telefon etdik. Hudaýberdi Oral, gysgaça pikiriňizi aýtsaňyz. Özbegistanyň türkmen maýa goýumlarynyň gatnaşmagyna 174 kärhana hereket edýär. Bir resmi maglumat. Hökümetçi Türkmen metbuaty Özbek metbuatyny salgynalyp berýär bu habary. Eýsem Özbegistanyň türkmen maýasynyň ýatyrylmagy näme aňladýar? Ykdysatçy hökmüne pikiriňizi aýtsaňyz. Birinciden aýtmalysy şu görýäňizmi, egerde şu esasym şu kiçik ýurtlaryň arasynda bar, birazjyk şu ýanky köpelçik bolýarlar şu ara-gatnaşyň barlygyny, izadny, şeýdip onu barny ýogyny goşan bolýarlar. O birinciden de. İkinciden olsa görýäňizmi, bolmagy mümkin. Sebäbi bizim şu Özbegistan bilen serhedimizde bilýäňiz köp şu Türkmenistanyň özbekleri ýaşaýar. Şolar şu ara-gatnaşyk sazlar bolmagy mümkin de, bolmagy öz pikirimçe. Şolar işleýän bolmagy mümkin. Aňarda sebäbi Türkmenistan bilen devletlerinde Özbegistanda işlep firmalara hususy ýetişiklikleri amsadyrapda. Bunu şonlar ýagdaý bolmagy mümkin. Şonu evde bir hakyky bir şongal bir firma ara-gatnaşygy gowulanda we onda bir aýtylmaly da falan ýerde falan firmalar diýýär. O zatlar ýok. Ýöne bir ýanky kişirak ara-gatnaşyklar da dawr. Şol hemmesini çekip ulandyp, köpeldik ýazýarlar da. Sapar Murat Niýaz döwründe şeýle gatnaşyklar bolupmydy? Maglumatlardan görnüşine görä Özbegistanyň prezident täzeleninden soň Şawkat Mirziýoýewiň tagallalary esasyna 1700 sany bilelikdäki kärhananyň döredilenini gaýdylýar şu goňşy ýurtlaryň goýumlarynyň gatnaşmagyna. Indi Sapar Murat Niýaz döwründe iki ýurduň arasynda şeýle ykdysady hyzmatdaşlyk bolupmydy, ýadyňyza düşýärmi? Birinciden şu Türkmenistan'dan sonra Türkmenistan'dan sonra Niýazyň döwründe de häzir Türkmenistan adamlarynyň her hil guramaçylyk iş bilen bolmagy şoňa Niýaz Berdi Muhammedowlaryň oňa garşy. Şoň üçin bir göz üçin onu bunu edilýär da o göz üçin o döwrüne Niýazyň döwrüne ağzyn doldurmaýarlar. Ýadyňyzda bolsa İran bilen Özbekistan bilen falan ara-gatnaşygy diýýär. Şunça towda edildi ýa-ni bir topar. Şoňmasa şonu ýerler tap bolmaýar da. Ýa-ni şu aýdýar şu ýazylan ýa-ni kasaplarda ýa-ni hökümet aralyk dokumentlarda var. Bu paragraf çok bolýar. Şu nerden çykan? Şonu tap bolmaýar da. Indi Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew Özbek türkmen uly kampaniýalaryny
döretmek hem teklip edýär resmi habarda aýdylmagyna görä. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň hem özbek maýlarynyň gatnaşmagyna ýa beýleki goňşy Merkez Aziýa döwletleriniň maýlarynyň gatnaşmagyna bilelikde kärhanalar döredilip bilinirmi? Siz şu mümkinçiligi nähil garaýarsyňyz? Görýän bu doğuslaydı ýadynızda bolsa, Yeltsin, Şuşkeşta, Soplantı Soýuzy dağıdymyň soň o Merkez Aziýa ýurtlarda aşwatly ýöneldiler. Şonda Karimov soraw berildi da, ýa-ni budan mesal şu özüňizi oňurular mısınız? Öwerde ýa-ni birden çöýse siz any çetleseler aýar goýberseler diýip. Şonda İslam Karimov dogry aýtdy, näme bolsa da goşplaryň başlygy boldy, mali ministri boldy, ýa-ni Özbegistan. Şoň üçin ýa-ni o habarny da şoňatlardan o şonda diýdi. Eger biz bileşsek, näme arzu bir oldu işlesek mi? Bize bu hiç gerekten hem de özümüzü yeterlik diýdi. Ana şu dogry maglumat. Aýtjak bolýan bir wagtda şu 91-nji ýyldan başlap, eger de şu Merkez Aziýa ýurtlar şu dogunluk gatnaşyp sotsial tarapdan, ykdysady tarapdan hemme tarapdan ýa-ni şerhetler açyk bolsa araşdyryp bolanda hemme respublikalarda hemme halkada Merkez Aziýa halkyna peýdaly bolar. Ýöne her kimse özüne kakıp öyle bir bizimkilerden daha başlıklar oluyor kalınım özüne yeterlik da. Indi siz şu aydınlık meselesini, açıkçanlık meselesini hem ağladınız da. Indi Özbegistan'da näme-de bolsa käbir habarlar, käbir sanlar çap edilýär. Emma Türkmenistan ýatyrylýan maýlar bilen baglanykda, gurulýan deskalar bilen baglanykda sanlar kän çap etmeýär. Indi şu meselede eger şu ýurtlaryň arasynda gatnaşyk bolsa Türkmenistanyň aýdynlyk düzgünlerini üpçün etmek mümkinçiligi barmy? Käbir pikirlere görä Türkmenistanyň häkimiýetlere gaty ýakyn adamlara şoň ýaly mümkinçilikler döredilýär. Şoň üçin hem bu sanlar, bu görkezler gizliň saklanylýar. Türkmenistan şeýle aýdynlyk talaplaryna gelip bilermi? Halkara derejesindäki. Görýän belki ýurtlar käbir misal üçin her hili kemçilik bolar, ýöne olar hemmesi şu ýa-ni mümkin ýalňyşlyk öňýände käbirde ýöne hemmesi şu öz ýurty bolsun diýär, öz ýurty öz halkyny bolsun diýär. Ýöne Türkmenistan şu 91-nji ýyldan başlap ýurty bolsun diýen ýol başy ýok. Ýurty halkyny hem müdahale edilen iş hem de sonuçlara karşı. Şoň üçin belki oturdu. Ýa şu nähili bolsa da müsaatçylardan şu ýamanyň ýaşydan kemçilik goýberýär zat edilýär. Ýöne görsemez şu var hem taraplarynda zaten Özbegistan'da. Ýöne Türkmenistanda bolsa Türkmenistan bol. Ýöne gaýdyş. Hiç şu bir halka ýurty bolsun diýen ýa-ni birinçi ýol başlykda opsiýon dowamında bolmady. Indi häzirim ýok. Şoň üçin mümkin ol belki respublikalarda Özbegistan, Tacikistan, Kırgızstan şu Merkez Aziýa ýurtlarında ýapyşmalar, olar araşdyrmalar, o sagarlar ýöne Türkmenistan bilen ýa-ni görýän hemme ýerde şol çekelep zat kesirje bolýarlar da araşdyrmalar. Şoň üçin o şu araşdyrmalar bolundy da ýöne şu ýurtda halka hiç peýdaly bolmaz. Eger şu käbir ýerlerde şu özüňize ýakyn adamlar olmuny etjek bolsa käbir ýurtda o ediler, onun durumu. Ýöne ýurtda halka şondan hiç peýda bolmaz. Onu şu aýdynlygyň, açıkçanlygyň bolmadygy şu ýagdaý bilen baglanýar. Şeýle diýmek bolýan. Owa, görýärmi? Açıkçanlyk var, açıkçanlykda. O birinci adım. Eger de sen hakykatdan, eger de bir haýsy bir aýny ýol başlygy ýa-ni inimiz oýadas diýse, şu birinci adım şoň eger de açıkçanlyk bolsa da, ana men onuň jakda mümkin bolar diýip de. Ýöne şu Türkmenistan käle ýaly bolsa da, ýapyk bolsa, hiç Türkmenistan bolsun, adi başga ýurt bolsun da, şu ýapyk bolsa, şoňa bolmaýar hiç. Hormatly dinleyijiler, bir ykdysatçy Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň odurky başlygy Hudaýberdi Oradowyň pikiri. Eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bu arada bize ýazyp hem jaň edip aýdyp hem bilersiňiz. Hudaýberdi Orad söhbetdeşlige gatnaşyp beren urluňyz üçin köp sag bolun. Bolýar, sag bolun. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun.
belki de has köp dinleyici yetmek üçin onu paylaşmagy, like koymaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýäris. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.